Ýagny ynsanyň içer ýagdaýy arassalanmaly. Ta ki näme Hudaý tebarek we taala ýedi gat asman, ýedi gat ýeri şo bende gullugyna goýsun. Şol Allah tebarek we taala şu dünýä wahy edipdir diýýär. Şu dünýä diýýärler şi göze görüp ynsanyň istifade edip duran zatlary asmanda şoň içinde, günde şoň içinde, ýyldyzda şoň içinde, tamam şu dünýä Hudaý dessur beripdir diýýär. Näme dessur? Ki dünýä haýsy bir bende meň gullugymda bolsa, Men Allaň aýdanyna görä bolsa, zahyr batyny meň şerigatyma görä bolsa, pes sen şoň gullugynda bol. Gün hem seň gullugyňda bolsam, aý hem seň gullugyňda bolsam, bulut hem seň gullugyňda bolsam. Hemme zat seň gullugyňa gelýär. Hazreti Enes radıyallahu anh'dan riwayat bar. Hazreti Enes radıyallahu anhu bag, bagy barmyşdyk, sahaba, peygamberin ýary. Bagy bar. Ýagyn ýagman durdy. Ýöne sahabalar Pygamber Hudaý sallamyň täliminiň bereketine şuny düşünipdirler. Eger içer ýagdaýyň Hudaý bilen pygambere görä nuraniýet tapsa, içer ýagdaýyň Hudaý bilen pygambere dogry dursa, Allah Taala sen daşary ýagdaýlaryňy näme etjek? Sen saňa görä etjek. Emma ýok, sen daşary ýagdaýlaryň Hudaý bilen pygambere görä däl, daşary ýagdaýlaryň dogry. Içeri ýagdaýyň dogry bolmasa, şu daşary ýagdaýy bilen ma sen öz içeri dargyny dargatyp görjek Hudaý Taala. Nabut etjek, sen ma nakam etjek. Sen Hudaý Taala hoşbagtyňy aljak. Daşary ýagdaýlar dogry kowumlar bolupdyr her wagtlarda, adamlar bolupdyr. Sen şu Garuny gözle. Inne Karuna kana min kawmi Musa febaga aleyhim We ateýnahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuwwe. Fakat şoň hazynalarynyň açarlarynyň özüni at ulag bolup göterýärlermiş. Biziňki ýalak bilanssyz baýlama bar, sazanda ýaňky jasibiji goýupdyr, jyrt-jyrt edip bir däne nämäň tükeniň açary bar, bir däne gaz sandygyň açary bar, üç-dört tane-de öýüň açary bar, boldy. Ýok, oň marahym şeýle hazynalary bar dandy. O tada bir hazyna, bu tada bir hazyna. Eýni marahym, şu marahym döwlet mertliň marahym bir ol äslihahanalary bolar. Şoň ýaly olakan hazynalary barmyş. Şo hazynalarynyň açarlaryny at ulag bolup götererlermiş diýip. Hesap et, ne gadar baý bolmaly şol adam. Emma şoň wada daşar ýagdaýy Kamylan barabar. Sende maşyn gerekmi, motor gerekmi, öý gerekmi, ýer gerekmi, ýurt gerekmi? 40 şäheri gyzyldan dolduran Garun diýipdir. Şygar. Daşary ýagdaýy dogry, içeri ýagdaýy dogry däl. Allah ta şoň daşary ýagdaýyndan şoň içerine peýda bermäni şo bilen näme etdi Allah ta nakam edip goýberdi. Nabud edip goýberdi. Sure Wal Fajrda gelýär, Alam tara ila rabbika Alam tara keyfe feale rabbuka bi'ad Eý Muhammed Mustafa, sen görmeýäňmi seniň Rabbyň Allah gowma at bilen näme etdi diýdi. Gowma at bilen näme etdi Hudaý sen? Irama zatil imad. Ulukun ulukun heýkelli adamlarmyş. Allati lem yuhlak misluha fil bilad. Şol ýalak adamlar esen şu wajym ýaradylmapdyr diýdi. Şu wagtda şonuň jesetleri tapylýar. Şoň kelle kellesi kellesi. Kellesiniň dursun. Şoň gözüniň içinde bir sürüsün sürüp kesýär. Adam o ulukan kelle. Şoň gözüni bir adam sürüsine sürüp geldi. Gözüniň içinde ha, çanagynyň içinde. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad. Ve semud ellezine jabu sahra bil wad. Kawm Semud da o daglardan zatlardan daşlar bölek bölek edip getirip öý bejerip, ýa daglaryň özlerini deşip öý bejerip. Ve Firavun dil awtad. Firavun bir şeýle gudratmend padyşa ki adamlar miha çekermiş. Ýöne näme etledi? Eçer ýagdaýlary Hudaýa görä dämişdir. Ellezine tagaw fil bilad. Ýeriň ýüzünde fesat etýärler. Eçer ýagdaý Hudaýa görä dä, pygambere görä dä, dine görä dä. Fe ekseru fihel fesat, fe sabba aleyhim rabbuke sawta azab. Seniň Rabbyň Allah şolaň depesine tazyýany azaby inderdi diýýär. Dargatyp goýberdi Hudaý Taala. Biz içer ýagdaýyň dogry bolmasa, daşar ýagdaýdan maşynyň, motoryň, ýeriň, ýurduň hemme zadyň barabar, emma içer ýagdaýyň dogry däl. Hudaý tebarek we taala seni daşar ýagdaýlaryň bilen seni nakam etýär. Seni perişany salýar, saňa narahatlyk salýar. Sen muwafak adam bolmaýarsyň. Emma ýok, içer ýagdaýyň dogry bolsa, Daşary ýagdaýyň Allah Taala hemme zadyny saňa görä etdi. Şu taýdan dünýä Allah Taala wahy edipdir, eý dünýä, sen haýsy bir adam men Allaha görä bolsa, men pygamberime görä bolsa, men şerigatyma görä bolsa, sen şoň gullugynda bol. Ýok, haýsy bir bende men gullugymda bolmasa, Onda sen şoň gulluga al diýipdir. Sen dünýäň bendesi bolýaň. Eger bir Hudaýa bende bolsak, dünýe biziň bendämiz bolýar. Dünýe biziň gullugymyzda olsa. Ýok, eger biz içeri ýagdaýymyz Hudaýa gulluk etmese, biz dünýä bende bolýas, otam şol ýörtüpsiň yzynda ýitirilmän gezip Otam şo taýda içeri ýagdaýy dogrulamaly. Hazreti Enes radiyallahu anhu bagy barmyş. Ýagyn ýagman durdy. Soň gurulyk çykypdyr, ýagyn ýaganak. Şonda namazlyga münýär, doga et. Namaz okaýarkam doga et diýýär. Sünnetçi haýsy bir muşkiliň düşende hajat namaz diýip, Pygamber Hudaý sen namaz öwretdir. Haýsy muşkiliň düşse, iki rekat nefil namaz oky. Osam yzyndan la ilaha illallahul halimul kerim. Subhanallah, başla. Arada bir dakika galdy. Namaz okaýaň, Allah Taalany öwýärsiň. Ya Rahman, ya Kerim, ya Alim, ya Şekur, ya Alimel Gaybi ve Şehade, ya Ar-Rahman Rahim, ya Mujibet Da'wat, ya Semi'al Alim, ya Alimel Gafur, ya Rahimel Vedud. Ne yaparım Hudaýy? Arabiçe öwseň arabiçe, türkmençe öwseň türkmençe. Ondan sonra Peygamberimiz salawaty berýärsiň. Otam şu dogany okymaly, La ilahe illallahul halimul kerim, Subhanallahi rabbil arşil azim, velhamdülillahi rabbil alemin. Es'eluke mucibati rahmetik, ve azaime mağfiretik, vel ganimete min kulli birrin, ve selamete min kulli ismin. La teda'li zemmen illa gaferte, ve la hemmen illa ferreçte, ve la haceten hiye leke riden illa kadayteha. Ya erhamer rahimin, elin serip doga edip otyň, şu taýda hajatyňy aýtmaly diýipdir Pygamber. O hem Hudaý Teala sen şu hajatyňy bitirjek özi. Sünnet tertipçe. Haýsy muşkiliň düşse, Pygamber maňa saňa öwreden ýol şi. Namaz oky, Allah mütewekkil bol. Hazreti Enes radıyallahu anh şeýdipdir diýýär. Namaz okypdyr, ýagyn diläpdir. Ýagyn gerek bolupdyr. Olam ýaňky ýandaky öz gulamy bolmaly, ibertde git göder, ýagyn ýagypdyrmy, ýagmapdyrmy? Şu bagy öde diýýär. Ýagyn gelýärmi? Ýagyndan habar ýok diýipdir. Ýa şo ýene namaz okyp, ýene diýe göde diýe daş töwerek göde diýe bulut tutda görünak. Hiç zat ýok diýdi depede. Tap takyr ödäp Arabistanyň asmany. Onda ýene gödäp ýa zat ýok diýdi. O hem ýene namaz okyp ýene doga etipdir diýýär. Indi bir göde depäň göde gelýän adam ona şo adam bir zatça gelýär diýipdir. Garaja bulut. Şeýlem hawa gödeşli diýýär, adam şony geldi diýýär. Ýagyn ýagman durup diýýär. Ýagdy, ýagdy, ýagdy diýýär. Horanda bu çykyp gitdir bulut. Otam Hazret Enes diýdi, baryp göde diýdi, başy ýerdi ýagypdyrmyş diýdi. Baryp göde diýdi, başy ýerdi ýagan ýeri ýok. Şu bagyň mehdudesini ýagypdyr diýdi. Ýa içeri ýagdaýymyz eger bir Hudaý bilen bolsak, tezkiye bolmaklyk, arassalanmaklyk, içeri ýagdaýyň arassalanmaly. Şonda Hudaý tebarek we taala onlara kad aflaha diýer. Hoşbagt boldy. Ýani o dünýäň gürrüňde, şu dünýäň gürrüňde bar. Şu dünýede Allah Taala maňa saňa hoşbagtlyk berjek. Emma ýok, içeri ýagdaýymyz dogry bolmasa, içerde bir Hudaý bilen pygambere muhabbetimiz bolmasa, Hudaý bilen pygambere ýaşaýyş bolmasa, içeri ýagdaýyň dogry bolmasa, Hudaý Taala şu ba tamam esbab asaýyş iki biziň zindigimizde bar, şu bilen bizi nakam edip dur. Hoşlugymyzy aýyrýar, kanaatymyzy aýyrýar, giňişligimizi aýyrýar. Ondan şu taýdan içeri ýagdaýa zähmet çekmek gerek.